İyiliň sana minnet gursa bir sanışlar. Senil üçün bişip yanıp kül bolgal. İyiliň öname, bar ömrüňe ışanışlar. İyil ýoluna sen düşeljek gül bolgal. İyil islese, ot bol, suw bol, toprak bol. İyil üstüne saýa boljak, yaprak bol. İslesen kızıl bol, kırmızı ak bol. İyiliň üçün ýürümekde yel bolgal. İyiliň o diýgije sen özüň keçel. Göňlüňe gelmesin ketdilik sähäl. Ýene gabarmagyl, çiýişmep bir mahal. İyil işini etmekde suw bol, sil bolgal. İyilde ulular var, hem de kıçı var. Tapap bilseň ýüregiň içi var. Yamanlyk etmekden mudam gaça var. İşi bitirmekde mudam jil bolgal. İyil islese, arfa hem bol, buğday bol. İyiliň üçün mümkinçilik ýagdaý bol. Zähmet üçün kandida bol, aday bol. İyil derden aýtmakda saýrak dil bolgal. Oraz babarlygyň iyiliňe bellidir. Gowanmagyn, uçmagyl hylyň bellidir. İyile mudam hawandarlyk böyledir. İyil işinde güýçli tofan yel bolgal.